Balkanda düýelere köpçülikliň näwelli keseldeydi. Türkmenistanyň Günwatar welaýatynyň resmileri bu keselçilik bilen bagly düýe etini iýmegi we satmagy dilden gadagyn etdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň bu welaýata sapar eden habarçysy we yerli çeşmesi habar berýär. Türkmenistanda bolup geçen wakalara ýakyndan synedýän Aşgabatly synçy Amanmurad Bugaýew Balkanyň yerli ýaşaýjylaryna we veterinar gullugynyň işgärlerine salgylanyp düýeleriň kesellemegi bilen bagly ýagdaýyň mundan bir hepde çemesi ozal ýurduň Eýran bilen terhetleşýän etrapdyr owalarynda ýüze çykandygyny aýtdy. Türkmen-Eýran terhedine goly ýerleşýän Etrek etrawynyň meýdanyna ýetdiren düýelerinden şo keseliň bardygyny anklapdyrlar. Keke düýeler ölenden soňra ondan şolaryna veterinar gullugyna ýetdirler. Bu düýeler ýerinden galyp bilen onu öleni başyna gatdylenden soňra Dip Bugaýew gurrun berdi. Synçy Bugaýew bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Balkan welaýatynyň veterinar gullugynyň işgärleri düýelere mama keseliniň ýokuşandygyny ýöne olara garşy häzirlikçe haýsydyr bir sanjym edilmeýändigini aýtdylar. Gapysynda düýe saklaýan Balkanlylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä welaýatyň häkimetleri Etrek hemde Esenoglu etrawynyň düýelerini öz territoriýasyndan çykarmaýarlar we mama keseli ýokuşandygy guman edilen düýeleri ýüriti demir simler bilen aýlanan meýdanda saklaýarlar. Synçy Bugaýew bu meýdanda saklanýan düýeleriň sanynyň ortaça 200-e barabardygyny aýdyp, adamlar babatynda hem karantina girdilen owalaryň bardygyny belleýär. Meselen Etrek etrawyna degişli bolan özüm iňuru owalaryň biri Madawatly owada owa mihman barmagan şol owadan çykyp başga ýere geberenje mihmançylyga gitmeden gadagan bir polisiýa işgärleri tarapyndan berk gödöwçülükde saklanýar. Dip synçy gurrun berdi. Balkanda düýelere kesel degendigini Azatlyň bu welaýatdaky ýene bir çeşmesi hem habar berdi. Anonim şertde maglumat beren çeşmämiz Balkan welaýatynyň tas ähli ýerine diýen ýaly düýelere kesel degendigini we munyň tizen tiz ýaýraýandygyny aýtdy. Düzäki hatda owalardaky düýeleriň ählisi agzyndan köpük gelip gezip ýörler. Ölenleri dököp ýanyna baran ýa-da elini degiren adamlaryň elinden ýara çykanlary hem bar. Adamlar juda alady diýerler. Hiç kim näme etjegini bilen ok. Entek bu barada derman ýa-da öňüni alyş çäresi ýaly hiç zat göze ilen ok. Adamlar özleri melhem taýýarlap, öz gününi özleri görjek bolýar diýip çeşmämiz sözüni jemledi. Aýdylmagyna görä häzir Balkanda düýeleriň kesellemegi bilen bagly welaýatyň tas ähli etrap häkimlikleri we veterinar gullugynyň edaralary ilata düýe etini iýmeli däldi we süýdüni çalyny içmeli däldi barada duýduruş etdiler. Şeýle-de etrap we şäher merkezlerindäki badarlaryň administrativ resmileri söwdegärlere düýe etiniň çalynyň we süýdüniň satuwynyň gadagyn edilendigini dilden duýdurdular. Ýöne yerli ýaşaýjylaryň ençemesi bu barada welaýatyň Balkan gazetinde maglumat berilmeýändigine, bu urdan ilmi spesialistleriň garaýşlarynyň we çykyşlarynyň hem çap edilmeýändigini aýdýarlar. Bu barada häzirlikçe türkmen medeniýetinde hem maglumat göze iýilmeýär. Azatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusynda Balkan welaýat häkimligi we saglyk bölümi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary başa barmady. Yerli synçylar we ýaşaýjylar düýeleriň köpçülikliň kesellemegi bilen bagly ýagdaýyň mundan 20 ýyl çemesi odal hem bolandygyny, ýöne şonda häkimetleriň bu keselçilige garşy odiýen uly göreş alyp barmandygyny we netijede onlarça düýäniň helak bolandygyny aýtdylar. Şonu düýe etini satmak tutuş ýurtda gadagyn edilipdi. Şol gadagynçylyk paýtagt Aşgabatda şu günkü güne çenli saklanyp galýar diýip synçy Bugaýew belledi. Ýatladyp geçsek, geçen aýyň başynda Azatlyk radiosy Balkan welaýatynyň öýrü meýdanlarynda otlaýan düýelere sırtlanlar tarapyndan hüjüm edilýändigini habar beripdi.